Rahme näme diýýär? Habis ra ço teahhud kuni binewazi Habis ra ço teahhud kuni binewazi Bi döwleti tu günah mi kunet bi anbazi Bir öwür pest adamlar bardyr diýipdir. Oňa dagy arka bolup eline çemçäň sapyny berseň, seň arkaňdan çemçe bilen baý bulajak işleri bardyr diýipdir. Bir towar adamlara sap dagy berseň, seň arkaňdan baý zulum etjek, dargatjakdyrlar diýipdir. Habis ra ço teahhud künýu binewazi, bi döwlet edu güneh mi könet bän bazi. Seň arkaňdan baý dargatjakdyr. Habardar bol biriniň eline mesuliýet bereňde diýipdir. Habardar bol biriniň eline mesuliýet bereňde diýipdir. Habardar bol biriniň eline müdiriýet bereňde diýipdir. Buluň müdire salamasyn, ýa ogrynçälikden, ýa açyklykdan, ýa görnüp durandan. Çybygda bermerin diýipdir. Yzyndan-da bir kep aýdypdyr. Pygamberimiz, Eý Museýleme, len ta'duwe emrallahi ta'ala fika. We le in edberte le ya'kiranneke Allahu azze we celle. Eý Museýleme diýipdir. Hudaýyň buýrugyndan Allaň emrinden, Allaň kaza-kadaryndan edafe öwe süýşüp bilersiň damy kadyýama diýipdir. Näme diýdi? Allaň emrinden, Allaň kaza-kadaryndan öwe süýşüp, men dünýeden ötemden soňramda özüň bir pygamber bolup, uly milleti yzyňa süýşürip, yzyňa düşürip, bir barnamyly ýörär damy ka diýip ýörme diýipdir. Hyt galarsyň diýipdir, beýtme diýipdir. Ýene-de eger meň diýenimi etmeseň, Allah seni heläk eder diýipdir. Aý Hazreti Möwlana näme diýýär? Şu manalardan çykarýarlar-da. Bes dili çun kuh ra angiht u murqi zirek ba dupa awiht u. Bular altyn menen ýazylmaly gürrüňler. Hazreti Resul Ekrem aleyhisselam ol Museýlemetül Kezzap ol habis adama näme diýdi? Allaň emrinden çykyp bilmersiň diýdi. Hudaýyň emri üstüňe ýörär. Ol gowudyr. Hem un behter ki Allaň emrine mutyg bolup Hudaýa men bendäňdirin diýip mana bolup ýaşasaň ki dünýäň abat bolar ýogsa zelil bolarsyň diýipdir. Bes dili çun kuh angiht u. Murgy zirek ba dupa awiht u. Sen men ders almaly. Ilerki dag ýaly ýürekli adamlar bardy diýipdir. Ýüregi dag ýaly hem gaty, hem ýüregi ulakan, özüni nämmika diýen adamlar geçdi. Ýunandan tut tä Çiniň arkasyna barýança. Danyşmentden tut tä patyşalara barýança. Daglaryny sarsyp düňderdi Alla olaň hemmelerini diýipdir. Namu-nyşan barmy şolardan? Ellerinden bir zat geldimi? Pompeýidäki ulukan-ulukan owadan öýler, Müsürdäki ulukan-ulukan parklar, ulukan-ulukan gülüşip hoş geçirenler, ulukan-ulukan jaýlaryň içindäki haram ýoldan gülüşenler näme boldy? Bes dili çün kuh ra angihtu dag ýaly dag ýaly ýürekli adamlary düňderip ýere oklady Allah Taala. Murgy zirek ba dupa awihtu. Zereň guş bolýa özümi awçylara tutdurmaryn diýip, awçy ony tüfeňi bilen sugşurýa, ony damagyny çalyp iki aýagyndan gysdyryp goýýa-da, baý zereň-zereň adamlar bar, baý gürleýädile, baý kepleýädile özleriniň zereňliklerine daýanyp, Özleriniň ylmyna daýanyp, gabrynyň içinde iki aýagy bilen sallanyp galdylar diýipdir. Bes dili çun kuh ba angihtu murgy zirek ba dupa awihtu. Zereň-zereň tutulmajak guşlary iki aýagyndan sallap goýdy Allah Taala diýipdir. Bir danyşmendiň biri amanada mysal Ýunanyň beýik danyşmendiniň biri öýe gelipdir görse enesi dünýeden ötüpdir. Görse enesi ölüp batyr. Enesi heläk bolupdyr. Ohm şony görüp ant içipdir, men şi ylmymyň zory bilen, okuwyň zory bilen Ýunanyň häkimlerini üýşürip, jamiýi beşeriýetden ölüm diýen zady aýyraryn men diýipdir-de, enesiniň ölenligine narahat bolup, özi dünýeden geçeni 3000 ýyl geçip barýar o danyşmendiň. Özi ölüp gideni 3000 ýyl, ondan bäri milliardy-ha ynsanlar geçip gitdi. Baý zereň-zereň guşlar ýanak boldy, iki aýagy bilen beýle gysyrykly ýatyrlar diýipdir. Ynsan özüniň halyny tanymak gerekdir. Ynsan özüniň ýagdaýyny bilmek gerekdir. Öwräk süýşüp gürlemäne ezafa haly ýokdur. Hemun behter ki, owadanlygy-da bolsa, maly-da bolsa, okuwsy-da bolsa, ylmy-da bolsa, Allaha köp şükür diýip özüniň gerek ýerine istifada edip, jamietine hyzmat edip, mähebbete, imana, emniýete, Kuran sünnete sebep bolup, mähebbet bilen öwe süýşsün, neňki özüni ýitirsin.